Bir musulman doganym diýipdir, bir näçe gün iniň haram gezýär, näme bolýar diýipdir-de. Bolýan zat belli-de musulman dogan. Günäkär bolýarsyň-da. Ini harama namaz okyp bolmaýar. Kuran zat ol atda dursa. Ozal bir adam ini haram gezse, o şo ýagdaýda ölse, oň başyna näme gelmeli? Şol iblis aleýhüllana Adamata sejde etmekdir. Adamata iblis sejde etmekdir. Hop, sejde etmekdir, oňa azan-da çekilmekdir biziňki ýaly. Tekbir-de aýdylmapdyr. Türkmeniň kamatda beýle ýokmuş. Sejde etse biziňki ýaly ol sejde edämiş, ýöne şeý eňmemiş başlaryny. Iblis Adamata birçe sere başyny eňmände näme bolupdyr? Hudaýyň gapysyndan kowlupdyr. Bu musulman indi inim haram diýip gezipdir. Iniň haram diýse gaty günäkär sen. Ýöne binamaz gezmeklik musulman dogan. Binamaz gezseň gardaş, binamaz ölseň Allah bilen kasam imansyz gidersiň gardaşlar. Aýdanda özüm inim dyglaýar. Her kim iman binamaz dünýeden gitseň imanly gidermika diýme. Ýüzüň imansyz gidersiň. Iblis siperiler kim bilýäňmi sen? Ýeriň ýüzünde Minhajul Abidin bir kitap bar Imam Gazali rahmetullahi aleyh aýtdy. Ýeriň ýüzünde bir garş ýer goýmany Allah Tagala sejde eden şo. Abid meşrik bilýäňmi? Perişdeler ders berýärmiş. Tawus melaika adam işte, lakam işte diýär. Şo dereje bilen adam ata bir sejde etmände Allahyň gapysyndan kowupdyr. Bu adam musulman güne 5 wagt sejde etmände, 2 gün ini haram, 3 gün ini haram. Onun da gep şu ýagdaýda öli adam musulman dogan. Binamaz imanly gitsin musulman dogan. Gaty Allahdan gorkmak gerek.